Bu arada iyileşer konstitutsiyonun şu an Dursultan Doğruzade belirleyip geçti. Kanunu bilmemezlik senin kanununu boşaltmıyor. Hmm. Türkiye'de hem şeyle, Türkmenistan'da hem şeyle. Şu devletin şanları, konstitutsiyada devletin şanları deyip neyme var. Şu anda Türkmenistan'ın tuğru deyip gerb. Sade neden de gerb hakkında kanunculuk var ve Türkmenistan'ın baydağı hakkında kanunculuk var. Şoňa laýykly olur döwlet nişanlygyny nämet diýdi. Simgeleýärler diýä türkmençesi nämet diýdi. Nişanly zat etdi. Şonuň üçin illeşer gaty görmeňlerin Türkmenistanyň baýdagy bilen gerbi 1992-nji ýylyň 19-njy fevralynda kabul edildi döwlet standarty näme zadyna. Şonuň üçin elbetde men dogrusyny aýtsam men onu ýazgada goldum. Birinjiden käbir illeşeniz hem aýtdy baýda öýtgetmeni zat etmeli diýdi. Onuň tarapdary däl, ýene bir separat. Halkyň referendumuna goýulan zat. Sen kelläň bilen edeniň etip, seniň hatyalkalaryň bilen näme dip bolmaýar bu zatlar. Goýulan zatlar. Herkim öz bilenişine cevap verdi ama işte yani bilenine aitmalı benim fikrimce düşündün mü? Bilenine aitmalı yani. Doğru bilenine aitmalı bana göre. Eden etmişi üçün hem yine bir separat. Kim näme etse edene etmişi üçün eğer doğrudan demokrasi devleti olan yerden ölçek näme. Yani şonuň üçin onu tanqid edip pikir etmesin ya arkandan guruldy diýip pikir etmesin diýýär men açık bolan. Sen özüň doğrudan dünýä standartyna göre şu Türkmen halkyna azatlygy çykarjak bolsaň, demokrasi devleti kurjak bolsaň, sen şu döwrüň hatda kanunlaryna belki halka garşy aykırı kanunlar bile olsa senin şu esasında näme etmeli? Senin ütkeşik yerlerin şol. Senin özüňiň kanuny bozma da